Çevir. Esselamu Aleyküm. İyileşler. O musunuz, yaxşı mısınız, sağamanıyor musunuz? Ve o geçen 5. gün okak kalıptık. 6. ottuk günü ara düştü. Ve yine sizin bilen Kur'an-ı Kerim'i okuman devam edeceğiz. Nasip olsam. Ve bugün inşallah 56 vakıa, 57 hadid, 58 mücadele, 59 haşr ve 60 mümtehine sürelerini tanışırız nasip olsa içeriye bilen. Vakıa suresi Mekke'de inen sürelerden olup 96 ayetten ibarettir. Manisi ul hadise demektir. Bu söz ilkinci ayette aydılıyor. Bu sürede kıyametin ön yanında bolup geçecek hadiseler, insanların ahiretteki yağdayları, Allah'ın birliginin ve barlığının delilleri hem de Kur'an'ın kâbir vasıfları beyan ediliyor. Hoş geldiniz davamlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen Bismillahirrahmanirrahim. Ulu hadise kıyamet bolanını, onun amala aşıktığını yalan hesaplayıp bilecek hiç kim yoktur. Ol kafirleri peseller, müminleri beygeller. Yer güçlü sarsan vakti, dağlar darga bölük bölük bolup, havada kaymalaşan çam tozunu öğrülen vakti, siz 3 topar bolarsunuz. Birincisi sağdakılar. O sağdakılar nehil bahtlıdır. İkincisi çeptäkiler. Ol çeptäkiler nehil bedbahttır. Üçüncüsü olar imanda ve hayırda öňde bolanlardır, yarşanlardır. Olar Allah'a yakin bolanlardır. Olar nağım cennetlerindedirler. Olaryň köp bölegi owalky ummatlardandır. Olaryň az bölegi käbirleri hem soňky ummatlardandır. Olar göwher bilen bezelen tahtlarda garşylykly ýatsanyp oturarlar. Olaryň daşyny magyn çeşmesinden doldurylan mey şerbetten dolu badalar, kündükler ve käseler bilen ebedilige yeten ýaş hyzmatkar olanlar aýlanarlar. Olaryň ondan mey şerbetten kelleleri ağırmaz, serhoş hem bolmazlar. Olara dünýäde eden haýyrly işleriniň sylagy hökmünde öz gowun islen miweleri, işlerleriniň çeken goşlarynyň etleri, gizlindiriler, sadaplar ýaly iri gözli hüýüjler bardyr. Olar bu ýerde cennette ne boş ne de günä işe iterjek söz eşiderler. Olara diňe salam salam diýler. Sağdakylar, ol sağdakylar nähli bahtlydyr. Olar şaha basyp giden tükensiz üljeleriň, gur salkymly bananlaryň, ýaýran kölegeleriň, şybırdap akýan suwlaryň, gutulmaýan hem de gadagan edilmeýän dürli dümen miweleriň içindedirler. Olar galňydylan düşekleriň üstünde bolarlar. Biz hüýülleri täze bir ýaradyş bilen ýaradyp, keşplerini hasta owadan edip yaratdyk. Biz olary sağdakylar üçin aşyk bolan halda, olar bilen deň ýaşdy, boý gyzlar edip yaratdyk. Olaryň bir topary owal kymmatlardandyr. Bir topary hem soňky kymmatlardandyr. Çeptäkiler, ol çeptäkiler nähil bedbahtdyr. Olar iyiliklere çelli barıp ýetýän gyzgyn otda we suwda gaýnarlar. Olar salkynlyk we peýda bermeýän gapgara dumanyň kölegesinde bolarlar. Taky
Olar mundan öň dünýädäkiler keýpi sapa içinde azypdylar. Olar iň uly günäni etmekde, Allah şärik koşmakda erjellik görkezýärdiler. Olar, hey biz ölüp toprak we çüýren sünk bolanymyzdan soň täzeden diýerlersmi? Öňki ata-babalarymyz hem diýerlermi diýerdiler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara öňküler hem, soňkular hem belli bir günüň belli bir wagtyna mahşer meýdanynda hökmen jemlenerler diýip aýt. Soň siz ey hak ýoldan azaşanlar we haky yalan hasaplanlar, zakkun ağacının meyvesinden yersiniz. Garynlaryňyzy onuň bilen doldurarsınız. Üstünden hem qaynak su içersiniz. Göýe suwsan diýerleriň suwa topulup, içi ýaly topulup içersiniz. Ine bu din hasap gününde olara beriljek ýol azygydyr. Sizi biz yaratdyk. Siz bu hakykati tasdik etjek dälmisiniz? Hany aýdyň, sizden dökülýän zady, erkeklik suwuny görmediňizmi? Ol barada oýlanmadyňyzmy? Ony insan görnüşini siz yaratdyňyzmy ýa-da biz yaratdyk? Sizin araňyzda ölümi biz takdir yazgyd etdik. Bizim öňümizde hiç kim geçip bilmez. Bizin sizi ýok edip, şekillerinizi üýtgedip, sizin bilmedik görnüşüňizde yaratmaga güýjümiz ýetýändir. Siz ilkinji yaradylışy gowy bilýänsiňiz. Siz kıyamatda dirilejekdiňiz barada pikir etjek dälmi? Siz eken zadyňyzy, tohumuňyzy görmeýärsiňizmi? Onu siz gögördýärsiňizmi ýa-da biz gögördýärismi? Eger islesedik, biz onu guuru çöpe öwrerdik. Siz hem hayran galyp, aňal galardyňyz. Taky biz berge batdyk. Zähmetimiz biderek boldy. Ýok, biz rızkyldan mahrum edildik diýerdiňiz. Siz öz içen suwuňyzy görmeýärsiňizmi? Onu bulutdan siz indirdiňizmi ýa-da biz indirdik? Biz eger islesedik, onu duzly, ağac edip bilerdik. Siz şükür etmeli dälmeýsem? Siz öz ýakýan oduňyzy görmeýärsiňizmi? Onun ağacını siz yaratdyňyzmy ýa-da biz yaratdyk? Biz onu dozak oduny ýa-da salmak üçin öwüt we ýolakçylar ýa-da mätäçler üçin bir peýda edip goýduk. Sen beýik Perwerdigäriň adyny tesbih et. Ýyldyzlaryň asmandaky ýerlerine kasam bolsun. Eger bilseňiz, akyl ýetirer bolsaňyz, bu uly kasamdyr. Taky bu gizlin saklanylýan bir kitapda Lawh-y Mahfuzda bolan keramatly Kur'andyr. Oňa meger tämiz bolanlar elde girip bilerler. Ol älemleriň Perwerdigäri tarapyndan indirilendir. Siz indi bu söze äsgermeçilik edýäňizmi? Onu yalan hasaplaýarsyňyzmy? Allah'ın size veren bu rızkalyna şükür etmegi, onu yalan hasaplap berjay edýärsiňizmi? Sizin janyňyz boğazyňyza ýeten wagty seredip aňalyp galarsyňyz. Biz bolsa oňa ajalyňyza sizden has köp ýakyndyryz. Emma siz hakykaty görüp bilmersiňiz. Eger sizin ahiretde berjek hasabyňyz ýok bolsa we siz dogruçul bolsaňyz, ony çıkan ol ruhu jany ýygyny öwrüňde. Eger can beren kişi Allah, ýakyn imanlardan bolsa, onun üçin rahatlyk, gözel rızkal we nagym jennetleri bardyr. Eger ol sagdakylardan bolsa, oňa sana sagdakylardan salam bolsun diýler. Emma eger azaşan we hak dini yalan hasaplanlardan bolsa, onda oňa gaýnak suwdan hödür ediler. Soň hem ol dowzaha zyňlar. Taky bu anyk hakykatyň özüdir. Sen beýik Perwerdigäriň adyny tesbih et. Sadakallahul azim. Vakıa suresi ve 57. Hadid suresine geçeceğiz. Hadid suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 29 ayetden ibaretdir. Sürenin adı 25. ayette azalyan demir manysyny anlatýan hadid sözünden alınandır. Bu sürede Allah'ın beýikligi, hakikatin uğrunu görüşmeliligi,
dünýäniň wagtyň lezzetlerini aldanmaly däldigi, İslam'a garşy söwüşenleriň ýeňiljekdikleri, Allah'ın musulmanlara wada beren nygmatlary, peýgamberlere hem de olaryň ýyzlaryny ýerden Muhammed aleyhissalatu vesselama inanmagyň gerekdigini habar berýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Asmanlardaky ve ýerdäki ähli zat Allah'ı tesbih edýär. Ol Allah kudretli güýçlidir, hikmet eýesidir. Asmanlaryň we ýeriň mülki, hökmürawanlygy onunkydyr. Ol dirildiýändir. Soň hem täzeden diriltmek üçin öldürýändir. Onuň ähli zada güýji ýetýändir. Ol owwaldyr. Ondan öň hiç zat ýokdur. Ahirdir. Ol ähli barlyklar fany bolandan soň hem bar bolar. Zahirdir. Äşkärdir. Onuň barlygyny aňladýan delilleri aýdyndyr. Batyndyr. Gizlindir. Onuň barlygyna akyl duýgu bilen dolu aň ýetip bolmaz. Ol ähli zady bilýändir. Asmanlary we ýeri 6 günde ýaradyp soň özüne mahsus görnüşde arşa istiwa eden, hökümdarlyk bilen älemi dolandyrýan odur. Ol ýere gireni, ýerden çykany, asmandan iňeni hem de oňa asmana çykany hemmesini bilýändir. Siz nirede bolsaňyz hem ol ilmi we gudraty bilen siziň ýanyňyzdadyr. Allah sizin edýän ähli işleriňizi görýändir. Asmanlaryň we ýeriň mülki, hökmürawanlygy onunkydyr. Ähli işleri soňuny Allah'a gaýtyp getirler. Ol giýjäni gündüze goşar, şeýdibem gündüz uzalar. Gündüzi hem giýjä goşar, şeýdibem giýje uzalar. Ol gursaklardakyny, ýüreklerdäkini bilýändir. Allah we onuň ilçisine iman etirin. Sizin ihtiýaryňyza goýulan öz eýçiligiňize degişli zadyňyzdan Allah ýoluna hayır sahavat edin. Sizin içinizden iman getirip Allah razılığı için hayır sahavat edýänlere uly sylagy bardyr. Peýgamber sizi perwerdigarinize iman getirmege çağıran wagty siz näme üçin Allah iman getirmeýärsiňiz? Eger siz mömin bolsaňyz, Allah sizden bu meselede anyk ähdi peýman söz alypdy. Sizi tümlükden aýdynlyga çykarmak üçin öz guluna Peýgamber aleyhissalatu vesselama äşkär ayatlar, alamatlar iweren hem odur. Taqiq Allah size mehirlidir, rahim şefaatlidir. Asmanlaryň we ýeriň mirasy, eýçiligi Allah degişli bolsa da siz näme üçin ihtiýaryňyzdaky barlyklaryňyzdan Allah'ın ýoluna hayır sahavat etmeýärsiňiz? Sizden ýeňişden Mekke eýlenmezden öň Allah'ın ýoluna hayır sahavat eden hem de söwüşenler bilen bulary ýerine ýetirmeýänler deň bolmaz. Ýine olar mundan ýeňişden soň Allah'ın ýoluna hayır sahavat edip söwüşenlerden derece taýdan has ýokarydyr. Allah hemmesine iň ajaýybyny cenneti wada berendir. Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Kim Allah'a gowy bir qarz berse, Allah'ın razılığı için hayır sahavat etse, Allah onu beren zadyny ona bir näçe essedip gaýdyp berer ve ona sahavatly sylagy bardyr. Mömin erkekleriň ve mömin aýallaryň nurlarynyň öň we saq taraplaryna ylgaýandygyny gören günüň wagtyň olara bugün sizin buýuşlugyňyz ebedi galmak üçin size aşağıdan deryalar akýan cennetler taýarlandy diýler. Inne bu iň uly üstünlükdir. Ol gün 200'li münafık erkekler ve ayarlar iman getirenlere sizin nuruňyzdan alar ýaly bize garaşyň diýerler. Onda olara ýygyňyza dünýä serediňde nur gözläň diýler. Olaryň aralarına içinde rahmet, daşyna bolsa azap bolan gapyly bir diýwar çekiler. 200'liler möminlere biz hem sizin bilen birlikde dälmedik diýerler. Möminler hawa, siz dünýäde bizim bilen bilediňiz. Emma siz özüňizi bela sezewar etdiňiz. Siz ta hakyň emri gelýänçe pursata garaşdyňyz. Şek şüphelere düşdüňiz. Ham hyýallaryňyz sizi aldydy. Ol aldawçy şeytan sizi Allah hakda ters düşünceler bilen aldydy diýler. Biz bugün sizdenle kapırlardan halas oluş fidyesi tölegi alınmaz.
Sizin barjak yeriniz otdur. Ol Allah sizin hosarınızdır. Ol barılacak nähili elbet yerdir. İman getirenlerin, kapırlarının Allah'ını hem de onun tarafından inen hakkı diýatlap, korkup yumşamağının vakti gelmedi mi? Ön özlerine kitap berilip, üstünden uzak wagt geçenligi sebäpli yürekleri katılaşanlar ýaly döngürek bolmasınlar. Olaryň köpsi yoldan çıkan pasıklardır. Bilip koyun, Allah ölümünden soň bütün yeryüzüni direlder. Siz akıl yetirirsiniz diýip biz ayetlerimizi şeýdip düşündirdik. Taqiq, sadaka veren erkeklere, sadaka veren ayarlara ve Allah yaxşı karz verenlere, hayır sakavat edenlere, onun sylygy bir näçesi artdyrylyp beriler. Olara sakavatly sylyk vardır. Allah ve onun peygamberlerine iman getirenler yine olur doğruçul, hak dini doğru tasdiklan kişilerdir ve Perverdigarının yanında şayatlardır. Olur için sylyk ve nur, rahmet vardır. Emma inkar edenler ve bizim ayetlerimizi yalan hasaplanlar, onlar dozahydyrylar. Bilip koyun, dünya yaşayışı bir oyundur. Boş vakit yitirmedir. Güýmencedir, bezegdir, aldawdyr. Öz araňyzda garşylykly övülmedir, hem de mal, mülk ve perzent nesil köpeltme ýarşydyr. Şeýle-de ol göýe ýagan ýagyş bilen biten hasyly göwnüne yaran daýhan ýalydyr. Soň ol uğrak galar. Sen ony saralan, uğran ýagdaýda görersiň. Sol hem çöpe öwürler. Ine dünýä ýaşaýyş hem şeýledir. Ahirette olsa kapırlar için dünyadaki etmişlerine göre yovuz azap vardır. Müminler için bolsa Allah tarafından yalkav ve razıçılık vardır. Dünya yaşayışı yalan behbitten başka da değildir. Perverdigarınızdan gelecek yalkavı Allah ve onun peygamberlerine iman getirenler için tayarlanılan hem de giyinişliği asmanlar bilen yerin aralığı ýaly bolan ol cennete girmek için yarışın, howlugun. Bu Allah'ın öz islanini berýän pazly keremidir. Allah ulu pazly kerem sahibidir. Eýesidir. Yeryüzünde bolup geçýän ve sizin başınıza gelen islendik belany biz heniz onu yaratmagymızdan öň bir kitapda yazıp koyandyrız. Taqiq bu Allah için ansatdır. Allah muny sizin gidiren zatlarınıza gıynanmazlığınız, size berilen zatlarını mutlar için hem olumsuz tekebbür bolmazlığınız için beyan edýär. Ol Allah övünüp duran olumsuların hiç haysını halamaz. Olar hayırlı işlerde husit bolup insanlara hem husitliği emir ederler, hünderler. Kim Allah boyun bolmaktan yüz öwürse, taqiq Allah baýdyr, hiç sada mätäç däldir ve hamd sena edilmäge münasipdir. Taqiq biz peygamberimizi äşkär deliller bilen iýerdik ve insanların adalet saklamakları için peygamberler bilen birlikde kitap ve adalet terezisini iýerdik. Özünde ulu bir güç ve insanları bir näçe peýdasy bolan demiri hem insanların peýdalanmakları için indirdik. Bu Allah'ın dinine ve peygamberlerine gayba inanıp, yani Allah'ın gözleri bilen görmeseler de kömek edenleri yüze çıkarmak üçindir. Taqiq Allah kuwatlydyr, kudrety güýçlidir. Elbette biz Nuh ve İbrahim aleyhisselam peygamber edip ýerdik. Olaryň zürriýatlaryna hem peygamberlik ve kitap berdik. Olardan käbiri dogry ýoly tapsalar da olaryň köpsi ýoldan çykan pasyklardyr. Soň bularyň ýygynyň bir näçe peygamberlerimizi ýerdik. Meryem oğlu İsa'nı aleyhisselamı hem olaryň izlerinden ýerdik. Ona İncil'i verdik ve ona uyanlarının kalplarına mehir ve merhamet duygularını yerleştirdik. Toslan ruhbanlıklarını olsa onlara biz emir etmedik, öğretmedik. Emma muny Allah'ın razılığını gözlemek için onların özleri oylap taptılar. Niyetleri Allah razılığı bolsa da dinde yoksa tosladılar. Özleri de onu doğru bercay hem etmediler. Biz hem onlardan iman getirenlere silahlarını berdik. Onların köpsi doğru yoldan çıkan pasıklardır. Düşündürüş, ruhbanlık, monahlık
Nasranlaryň oýlap tapan zady bolup, özlerini ruhban, manah, ruhany hasaplayanlar ölemän, dünýä nygmatlarynyň yüz öwürüp, ýalňyzlykda ýaşapdylar. Bu islamy we Allahyň ýoluny ters hasaplanylýar. Ey iman getirenler, Allah'dan korkun, hem de onun ilgisine iman getirin. Ol Allah size öz rahmet hazinasından 2 esselep eçiler ve size yürüyecek yolunuzu yaktıldayan bir nur verir. Hem de sizi bağışlar. Çünkü Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Oy ehli kitap Allah'ın fazlı kereminden hiçbir zada güç yetirip çıkıp bilmeyecektiklerini, fazlı keremin Allah'ın elindedigini, kudretindediğini ve onu isteyenine berýändigini bilip koysunlar. Allah ulu fazlı kerem eýesidir. Sadakallahul azim. Ve Kur'an-ı Kerim'in 58. suresi Mücadele suresine geçeceğiz. Mücadele suresi Medine'de inen sürelerden bolup 22 ayattan ibarettir. Bu süre adını ilkinci ayette geçen sözden alandır. Sürede ayarlara değişli olan zihar talağı yatırılan son münafıkların erbetlik için eden etmişleri yazgarılar. Allah'ın gazap eden kişilerini dost tutunmak qadağandığı ve Allah'ın dinine uymağın gerektiği haber verilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elbette Allah yan yoldaşı barada senin bilen jedelleşen ve öz ýagdaýyny Allah arz eden aydan ol aýalyň sözüni eşitdi. Allah sizin gülüňlerinizi eşidýändir. Taqiq Allah ähli zady eşidýändir, görýändir. Düşündiriş. İslamyň öňkü döwürde Araplaryň arasynda talagın zihar diýilýän bir görnüşi bolupdy. Eger aýalyna sen maňa ejem ýalysyň diýse, ol erkegiň aýalynyň ýanyna gelmegi haram hasaplanýardyr. Emma aralarına nikah bozulmayan eken. Ayar hem nikahlı vakti yani yoldaşsız ýagdaýa düşer eken. Bu aýatdan inmegi bilen zihar talagy hem aradan aýrylýar. Sizden ayarlarına zihar edenler bilip koysun. Olar ayarları öz eceleri ýaly däldir. Olaryň eceleri özlerini dogran ayarlardır. Taqiq olar erbet ve yalan söz sözleýärler. Taqiq Allah günah geçicidir, bağışlayıcıdır. Ayarlarına zihar edip, olardan ayrılışmağa niyetlenip, son hem aydan sözlerini iyi almak için öwürlenler, birileri ayarları bilen gatnaşyga girmezden odal bir kul azat etmelidirler. Bu size nasihat verilýär. Allah sizin için edýän ehli işlerinizden habardardır. Kimin kul azat etmäge güýji ýetmese, cinsy gatnaşykdan öňürti 2 aýlap izle ağız beklemelidir. Muňa hem güýji ýetmeýän adam 60 mätäje taam bermelidir. Bu zihara değişli hükümleri Allah hem de onun ilgisine iman getirmeniz içindir. Bular Allah'ın çäkleridir. Kapırlara cebir cepaly azap bardır. Allah ve onun ilgisine karşı çıkanlar, düşmançılık edenler, özlerinin önkülerini helak bolşýaly, olar hem maskara olup helak oldular. Yoksa biz onlara eşkar ayatlar indiritdik. Kapırlar için rüsva edici azap bardır. Ol gününe kıyamatta Allah onların hemmesini direvler ve onlara dünyada eden etmişlerini dolu haber verirler. Olar öz etmişlerini unudan hem bolsalar, Allah onları sanap yazıp koyandır. Allah ehli zada şayattır. Allah'ın asmanlardaki ve yerdeki ehli zada bilýändigini görmeýärsiniz mi? Bir yere cemlenişip, gizliğin pısırdaşıp, gürleşen 3 kişinin 4-nçisi hükmen odur. 5 kişi gizliğin gürleşse 6-nçysı hükmen oldur. Bundan bu sandan isli az olsun, isli köp olsun, nirede bolsalar hem ol ilmi bilen hükmen olaryň ýanyndadyr. Son kıyamet günü gelenine eden işlerini olara yeken haber verir. Taqiq Allah ehli zady bilýändir. Gizliň gürrüň etmekleri qadağan edilse de özlerine qadağan bolan ol işi ýene de gaýtalap güne, düşmançılık ve peygambere karşı çıkmak meselesinde gizliň pişirdaşanları, Yahudileri görmedin mi? Olar senin yanına gelenlerine
sana Allah'ın öğreden salamından başka görünüşte salam verirler. Özleri hem Allah bize bu sözlerimiz sebepli azap vermez mi deyip yansılayarlar. Olur için dozak yeterli azaptır. Olur hükman ol yere girerler. Ol barılacak yer nehil erbet yerdir. Çündürüşi Yahudiler Peygamberimize aleyhissalatu vesselam'a salam diyemeyen yerine sam, ölüm diyerekenler. Ey iman getirenler! Eger siz gizliyin pışırdaşıp gürleşecek olsanız seresap bolun. Güne, düşmançılık ve peygambere karşı çıkma meselesine gürrün etmeyin. Hayır ve takvaçılık işlerine pışırdaşıp gizliyin gürleşiverin. Allah'a karşı gelmekten korkun. Siz son onun yanına cemlenirsiniz. Bunun yanına pışırdaşıp gizliyin aydırlayan sözler dine iman getirenleri gıynandırmak için şeytan tarafından ündelyer. Emma Allah'dan bildiğin şeytan olarak müminlere hiç kere ziyan vermez. Bes müminler dine Allah'a bil bağlasınlar. Ey iman getirenler! Siz bir yere cemlenişen mahalınız mecliste birbiriniz için sahil yer açın değilinde destine yer açın. Allah hem size giyinişlik verir. Sizi turun değilinde destine yerinizden turun. Allah hem sizden iman getirenlerin ve ölüm nesip edilenlerin derecelerini beygelder. Allah sizin ediyen ehli işlerinizden haberdardır. Ey iman getirenler! Eğer Allah'ın ilgisi bilen gizliyin gürleşmek isteseniz, bundan bu gürleşmeden öňürti sadaka verin. Şeýle etseniz sizin için has hayırlı ve günahlarınızı päkleme meselesine doğru hareket bolar. Eğer buna mümkinçilik tapmasanız, o sizin ýagdaýyňyzy bilýändir. Taýyk Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Siz Peygamber bilen gizliyin gürleşmezden ön sadaka vermekten garip düşeri söyleyip çekinýärsiňizmi? Siz beýle etmeýändiňiz için hem Allah sizi bağışladı. Bes, siz namazı bercay edin, zekat verin. Allah ve onun ilgisine tavim olun. Allah size hediyen ehli işlerinizden haberdardır. Allah'ın gazap eden kavmini dost tutun onları görmeyersinizmi? Onlar ne sizdendir ne de olurdandır. Bular bilseler hem yalandan kasam edýärler. Allah onlara yavuz azap tayarladı. Taýyk onların edýän işleri nehil erbettir. Onlar kasamlarını kalkan edip insanları Allah'ın yolundan öwürýärler. Onlara rüsva edici azap bardır. Allah kimi cezalandırmak istese onların ne baýlykdyr emnäkleri ne de perzentleri hiç haýsy peýda bermez. Onlar dozakydylar. Olar ol yerde ebedi galyrlar. Allah'ın onların hemmesini dirilden güni olur. Dünyada musulman bolandyklaryny degişli size kasam etişleri ýaly onu Allah kasam etmek bilen bir iş edendiriz. Doğru yoldadırız öýtdiler. Bilip koyun. Olar yalançylaryň hut özleridir. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Gaýta okajak 18-nji aýaty. Allah'ın onların hemmesini dirilden güni olur. Dünyada musulman bolandyklaryna degişli size kasam edişleri ýaly onu Allah kasam etmek bilen bir iş edendiriz. Doğru yoldadırız öýtdiler. Bilip koyun. Olar yalançylaryň hut özleridir. Şeytan onların akıllarını alıp onlara Allah'ını ýatlamagy unutturupdyr. Yine olar şeytanın toporudur. Bilip koyun. Şeytanın toporu ziyan çekýänleriň hut özleridir. Allah ve onun ilgisine karşı çıkanlar hem de onlara düşmanlık edenler iň pes derecede bolarlar. Çünkü Allah men ve menin ilçilerim hükmen yeňir istip ýazandyr. Hüküm berendir. Taýyk Allah kuwatlydyr, hikmet eýesidir. Allah ve ahiret gününe inanýan kişinin Allah'ın ve onun ilçisinin karşısına çıkanları isle olar kakalary ya oğulları ya doğanları ya da tiredeşleri bolsun. Olara söýgü beslep dost edinendiklerini görmersin. Yine Allah onların kalplerine imanı yazandır ve onları öz tarafından bir ruh, güç, kuvvet bilen goldandır. Allah onları aşağıdan deryalar akyan cennetlere ebedi kalmak için yerleştirer. Allah onlar hem Allah'dan gazidirler. Yine onlar Allah'ın toporudur. Bilip koyun, taýyk Allah'ın toporu
olar üstünlük kazananlardır. Sadakallahul azim ve geçeceğiz. Eylülleştir Haşr suresinin 59. Kur'an-ı Kerim'in 59. ayeti Haşr suresinin. Haşr suresi Medine'de inen surelerden ol 24 ayetten ibarettir. Surenin adı ilkinci ayette azalyan Haşr sözünden alınandır. Manisi bir yere cemlenme diýmegi anladýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam käbir Yahudiler ve butparazlar bilen ılalaşyp Medine'de şäher döwletini esaslandyrypdy. Emma Yahudilerin Beni Nazır taypasy Mekke'de Kurayşlar bilen dil döwüşüp bu ılalaşygy bozupdy. Bu sürede käbir şol Yahudilerin Medine'den çıkarılmagy, münafıklaryň hileleri, musulmanlara nesihatlar ve Allah'ın gözel vasıfları beyan edilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allah'ını tesbih edýär. Ol Allah kudrety güýçlidir, hikmet eýesidir. Ol Allah ähli kitapdan bolan kafirleri ilkinci sürgünne yurtlarından çıkardı. Yoksa siz onların çıkarılacakları barada pikir hem etmeýärdiňiz. Olar galaları Allah tarapyndan geljek azapdan özlerini saklar etdiler. Emma Allah olaryň pikir etmeýän taraplaryndan geldi ve olaryň kalplaryna korku saldy. Hatda öýlerini hem öz elleri bir tarapdan hem müminleriň elleri bilen ýykýardylar. Ey akyl eýeleri, biz ibret alın. Eger Allah olara köpçülüklerin sürgün hökmüni yazmasady, bermesedi, hökmen olara dünýäde başga görnüşde azap bela bererdi. Ahirette hem olara ot azabı bardyr. Bunun sebebi olaryň Allah ve onun ilgisine karşı çıkanlıkları üçindir. Kim Allah ve onun ilgisine karşı çıksa, tabi Allah'ın cezası ören yovuzdur. Eger söweşde ol kapırların hurma ağaçlarına haysidir bir zady kesseňiz ýa-da bolşy ýaly kökü bilen goýsaňyz, bu elmydamy Allah'ın ruhsaty bilendir ve onun ýoldan çykan pasyklary cezalandyrmagy üçindir. Allah'ın has öň olan emlärlerinden peýgamberlerini olja edip beren zatlary barada aýtsak, siz olar oljalar üçin ne at ne de diýe çaptyrdyňyz. Emma Allah peýgamberlerini öz islan kişilerinden söwüşsiz hem de kynçylyksız üstün edip yeňiş nesip eder. Allah'ın ähli zady güýji ýetýändir. Allah'ın söwüşsiz eýlenen owa şäherleriň kapır halkından öz peýgamberlerine beren oljalary diňe sizden bolan baýlaryň arasynda aýlanyp durmaz ýaly, olar barada Allah öz isleýiş ýaly hökm eder we olar peýgamberlerine, peýgamberiň ýakyn neberesine, yetimlere, garyp gasarlara ve ýolda galanlara degişlidir, sarp eder. Peýgamber size nämäni berse, emretse, alın. Nämäni gadagan haram etse, ondan gaçın. Allah'dan korkun. Tahik Allah'ın cezası ören yovuzdur. Şeýle de Allah'ın veren bu oljaları Allah'ın fazly keremine ve razylygını gözläp Allah'ın dinine ve peýgamberine kömek vermek üçin yurtlarından çıkarılan hem de emlärlerinden juda düşen ol hicret göç eden garyp kasarlara degişlidir. Olar doğruçullaryň hut özleridir. Olardan hicret edenlerden öň ol yurtda Medine'de yerleşenler, ensarlar ve yürekten iman getirenler olsa öz diyarlarına hicret göç edenleri severler ve olara berilen oljalar sebäpli yüreklerine isleg, biýinçilik duymazlar, bahyrlyk etmezler. Hatta özleri mätäç bolsalar hem olary öňe sürdüler. Olara maddi kömek edilmegini teklip etdiler. Kim nefsinin kıskançlığından özünü gorasa, halas boluşa hem de üstünlüge yetenler olaryň hut özleridir. Olardan soň kıyamata çelli dünýä gelen ähli müminler, ey Perwerdigarymyz, bizim ve bizden öňki iman bilen ötün doganlarymyzyň günälerini bagyşla. Bizim içimizde iman getirenlere karşı hiç bir öýke kine goýma. Ey Perwerdigarymyz, tahik sen mähirlisin, rekim şefaatlysyň diýenlere
hem söwesiz alınan oljalardan berler. Münapıkların ediyen işlerini görmeýärsiňizmi? Olar ähli kitapdan Yahudilerden inkar eden doganlaryna eger siz bu yerden çıkarılsanız biz hem hökme siz bilen bilet çıkarız. Size karşı hiç kaçan hiç kime tawin bolmarız. Eger size karşı söweş edilse biz hökme size kömek ederiz diýdiler. Emma olaryň yalan sözleýändiklerine Allah şahiatdyr. Kasam bolsun, eger Yahudiler yurtlarından çıkarılsalar münapıklar olar bilen bile çıkmazlar. Eger olara karşı söweş ıglan edilse münapıklar olara kömek etmezler. Eger olara kömek berseler hem hökmen izlerine öwürlik kaçarlar. Soň Allah olary helak eder ve olara kömek hem edilmez. Olaryň kalplaryny sizden duyan gorkulary Allah'dan korkmaklarından hem has beterdir. Bu olaryň Allah'ın kudretini bilmeyen kowumdygy sebäplidir. Olar Yahudiler sizin bilen köplük bolup yüzbeýüz söweşmezler. Diňe berk galalaryň içinden ýa-da diýwarlaryň arkasyndan sizin bilen söweşmek isterler. Olaryň Yahudiler bilen münapyklaryň öz aralaryna çakmışyklar hem ören aýylgaçdyr. Sen daşyndan olary jebistir öýdersiň, emma olaryň kalplary dargan ýagdaýdadyr. Bu olaryň akylyny ulanmaýan kowumdygy sebäplidir. Olaryň Yahudilaryň ýagdaýy özlerine sehelçe öň, Bedirde eden etmişleriň jazasyny dadan, ahiretde hem jebir jepaly azap çekçekleriň Mekkeli kapyrlaryň ýagdaýy ýalydyr. Yahudileri söweşe höweslendirýän münapyklaryň ýagdaýy bolsa, göýe şeytanyň ýagdaýy ýalydyr. Ol insana sen inanma, inkar et diýer. Ol inkar eden soň kapy bolan soň hem şeytan ona takyk men senden daşdyryn. Takyk men älemleriň perwerdigärinden gorkaryn diýer. Olaryň ikisiniň azdyrynyň we azanyň hem netijesi ebedi galjak yerleri bolan oda dowzaha girmek bolar. Inne bu zalimlaryň jazasydyr. Ey iman getirenler, Allah'ın azabyna duçar bolmakdan gorkun. Her kim ertir, ahiret üçin näme taýarlandygyna seretsin. Allah'dan gorkun. Allah sizin ediyen ehli işlerinizden habardardır. Allah'ını ýatdan çıkarandıkları üçün onun Allah'ın hem özlerini unutturan kişileri ýalyp bolmaň. Olar pasyklaryň hut özleridir. Dowzakylar bilen cennetliler deň bolmaz. Cennetliler üstünlüge yetenleriň hut özleridir. Eger biz bu Kur'any bir dağın tepesine indirsedik, onun dağın Allah'dan korkusuna başına bölek boljaklygyny görerdim. Ine biz misalları pikirlemekleri için insanlara düşündürýäris. Ol özünden başka ibadete laýyk Hudaý bolmak Allah'dır. Ol görülýän we görülmeýän ähli zady bilýändir. Ol Rahmandyr, mehribandyr, rahimdir, rehim şefaatlidir. Ol özünden başka ibadete laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dır. Ol melikdir, hükümdardır, kuddüstür, kemçiliklerden päkdir, salamdır, salamatlyga ýetirýändir, mömindir, amanlyga ýetirýändir, müheymindir, seredip duran gözekçidir, ezizdir, kudrety güýçlüdir, jebbardır, güýç ulanyjydyr, mütekebbirdir, beýiklikde deň taýy ýokdur. Allah özüne şärik goşjanlaryň aýdan zatlaryndan päkdir hem de beýikdir. Ol Allah halıktır, yaradıcıdır, baridir, yoktan bar eden edicidir, musavvirdir, şekil surat bericidir. Ehli gözel atlar onunkudur. Asmanlardaki ve yerdeki ehli zat onu tesbih eder, ol gudreti güýçlüdür, hikmet eýesidir. Sadakallahul azim ve Kur'an-ı Kerim'in 60. suresi Mümtehine suresini okuyas. Mümtehine suresi Medine'de inen sürelerden olup 13 ayetden ibarettir. Mümtehine sözünün manisi sıynak edilenler diýmek bolup, bu sürede musulmanların gayri dinliler bilen atnaşığı, İslam'ın düşmanları bilen dostlaşmalı däldigi, şeride İslam'ı kabul eden ayarların maksatlarını yüze çıkarmak arkaly sıynak edilendikleri barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen, ey iman getirenler, men düşmanımı ve öz düşmanlarınızı dost tutmaň.
Onlar size haktan geleni, hakikati inkar edýärkeler, siz olara mehr muhabbet gösterýärsiniz. Olar peýgamberi ve sizi perwerdigarynız Allah iman getirýändiňiz üçin yurtlaryňyzdan çykarýarlar. Siz meniň ýolumda söweş gazawat etmek ve meniň razyçylygymı gazanmak üçin çykan bolsaňyz, hem olara mehr muhabbet görkezip sır berýärsiňiz. Men sizin gizlin ve aşkar rahatlaryňyzdan hemmesini bilýärim. Sizin içinizden kim beýle etse, meniň düşmanymı dost tutunsa, ol ýoluň dogrusundan adaşandyr. Eger olar sizi ele salsalar, size düşman bolup ellerini de dillerini de erbetlik etmek için sizi uzadarlar ve sizin kafir bolmaňyzy çyn yürekden islerler. Kıyamet günü size ne yakın doğan garyndaşlaryňyzyň ne de perzentleriňiziň hiç haýsynyň peýdasy bolmaz. Allah kıyamet günü sizin araňyzy böler. Dogry ýola tabyn bolanlary cennete, kafirleri dozaka salar. Allah sizin edýän ähli işleriňizi görýändir. İbrahim aleyhisselam peýgamber de we onuň ýanyndakylarda siz üçin ajaýyp bir nuska ahlak bardyr. Olar kowmlaryna biz sizden ve Allah'dan başka ibadet edýän şäherleriňizden daşdyrız. Biz sizin yalvaryp ibadet edýän butlaryňyzy inkar etdik. Biz bilen sizin bilen araňyzda siz yeketek Allah iman getirýän şäňiz ebedi düşmançylyk we kine baş görkezdi diýdiler. Meger İbrahim aleyhisselam atasyna men senin üçin hökmän perwerdigarymdan ýalkaw sorajak. Ýöne Allah'nyň sen barada öz isleýän zadyny berjek hökmüne päskel bolmaga güýjüm ýetmez diýdi. Ol we ýanyňdaky müminlere ey beýik perwerdigarymyz, biz diňe sana bil bagladyk, sana ýöneldik hem de ahirine gaýdyp geliş sanadyr. Ey perwerdigarymyz, bizi kafirlaryň eziyetine berip, olar bilen synak etme. Ey perwerdigarymyz, bizi bağışla. Taky sen gudrety güýçlüsiň, hikmet eýesiň diýdiler. Kasam bolsun, olarda sizin içiňizden Allah hem de ahiret gününe gowuşmagy umyt edýänler üçin ajaýyp bir nuska bardyr. Emma kim ondan ýüz öwürse bilik goýsun, Allah baýdyr, hiç sada mätäş däldir ve hamdy sena edilmäge münasipdir. Belki Allah sizin bilen olardan sizi düşman bolanlaryň arasynda mehr muhabbet bereder. Allah ähli zada güýç ýetirýändir. Allah bağışlaýjydyr, lekin şepaatlydyr. Allah size garşy din üçin söweşmeýän, sizi ýurtlaryňyzdan çykarmaýanlara ýaxşylyk etmeňizi we adalatly bolmaňyzy gadagan etmeýär. Tahik Allah adyl bolanlary söýýändir. Ýöne Allah sizin bilen din wagtda söweşýänleri, sizi ýurtlaryňyzdan çykarýanlary we sizin çykarylmaňyz üçin kömek edýänleri dost tutmaňyzy gadagan edýär. Kim olary dost tutunsa, olar zalimlaryň hut özleridir. Ey iman getirenler, eğer kafirlerden kaçan mümin ayarlar göç edip sizin ýanlaryňyza sygynyp gelenlerini olary synak görün. Allah olaryň imanlaryny gowy bilýändir. Eger siz olaryň müminliklerini göz yetirseňiz, olary iýdine kafirlere gaýtarmaň. Bundan soň bu ayarlar olara kafir ärlerine halal däldir. Olar kafir ärleri hem bu ayarlara halal däldir. Ýöne siz olaryň kafir ärleriniň sarp eden galyňlaryny iýdine berin. Sizin olara galyň talap nikahlamaňyzda ölenmeňizde günah ýokdur. Kafir aýallaryňyzy nikahyňyzda saklamaň. Olara berilen galyňlaryňyzy olaryň barja kafir ärlerinden talap edin. Kafirler hem musulman bolansaňlar aýryşan aýallaryny beren galyňlaryny sizden talap etsinler. Bu Allah'ın hökmüdür. Sizin araňyzda ol hökm eder. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Eger sizin aýallaryňyzyň biriniň islamdan dänip kafirlere tarap kaçmagy zararly, sizden bir zat olary gitse, siz son kafirler bilen araňyzdaky söweşde olary cezalandyryp, yeňip alan oljaňyzdan aýallary gidenlere tölen kalyň mukdaryny berin. Öz iman getiren aýalyňyza garşy çykmakdan gorkun. Ey Peýgamber aleyhissalatu vesselam, eger mümin aýallar senin ýanyňa Allah hiç ýeri şärik goşmajakdyklaryny, ogurluk etmejekdiklerini,
zina etmeyecektiklerini, çağalarını öldürmeyecektiklerini, elleri bilen ayaklarının arasında eden işlerini, yalan yere başkasından doğan ya da özünün bir nikah doğuran çağasını nikahlı erinden bolan deyip töhmet atmayacaktıklarını, hayırlı işlerde sana karşı gelmeyecektiklerini söz verip ehdi peymana gelenlerine sen onların ehdi peymanlarını kabul et. Onların bağışlanması için Allah'dan yalkav sonra. Tahkik Allah bağışlayıcıdır, rekim şefaatlidir. Ey iman getirenler! Allah'ın gazabına duçar bolan kavmi dost tutulmağın. Sebebi olur kapırların mazarlardaki yatanların dirilmeğinden umit üzüşleri ýaly ahiretten hem şol derecede umitlerini üzendirler. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamül murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve şu ayda 61. ayet Saf suresinin okayalın. Saf suresi Medine'de inen sürelerden bolup 14 ayetten ibaretdir. Sürenin adı 4. ayette azarlayan salınçlı vakalar aydırlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen asmanlardaki ve yerdeki ehli zat Allah'ını tesbih ediyor. Ol kudreti güçlüdür, hikmet eyesidir. Ey iman getirenler! Siz näme üçin özüňizden etmejek işinizi aýdýarsynız? Etmejek işinizi aýtmak Allah'ın en halamayan zatıdır. Elbette Allah biri-birine mäkem dayanyan binalar ýaly hatar bolup öz ýolunda ele berip edermenlik bilen söwüşenleri halayandır. Musa aleyhisselam hem öz kavmuna ümmetina ey kavmum siz meniň Allah'ın özüňize iyi veren ilçidigimi diýendigimi bilseňiz kim näme üçin maňa azar berýärsiňiz diýipdi. Olar hak ýoldan çykan soňlar Allah hem olaryň kalplaryny hak kabul etmekden, hakka yönelmekden daşlaşdyrdy. Allah ýoldan çykan pasyklar kawmuny dogry ýola göňdirmez. Üzüşleri ýaly ahiretten hem şol derecede umitlerini üzendirler. Meryem oğlu İsa hem aleyhisselam ey İsrail oğulları men size özümden öňkü Tevratı tasdiklaýjy ve menden soň geljek ady Ahmet bolan bir peýgamberi aleyhissalatu vesselam buşlamak üçin iýerilen Allah'ın ilçisidirin diýdi. Haçanda İsa'nın aleyhisselam buşlan ilçisi özlerini äşkär deliller bilen gelenine olur bu bir äşkär jadydyr diýdiler. İslam'a çağırılanda onu kabul etmenin geregine Allah yalan töhmet atýandan has zalim kim bolup biler? Allah beýle zalimleri dogry ýola gönükdirmez. Olar Allah'ın nurunu, dinini, dilleri her hili yalan ýaşlyk sözleri bilen üfläp söndürmek isleýärler. Emma kapırlar halamasa hem Allah öz nurunu, dinini hemme yere ýaýar, kamil ýagdaýa getirer. Allah şärik koşanlar halamasa hem dinini ähli beýleki dinlerden üstün etmek üçin peygamberini dogry ýol hemde hak din bilen iýeren oldur. Ey iman getirenler! Size cebir cepaly azapdan halas etjek peýdaly bir sövdany salgy bereýinmi? Allah ve onun ilçisine inanıp Allah'ın ýoluna mal mülklerinizi sarp edip can teniniz bilen söwüşseňiz bu iň peýdaly sövdadyr. Eger bilseňiz bu sizin üçin ähli zatdan haýyrlydyr. Eger şeýle etseňiz ol Allah sizin günahlarınızı bağışlar ve aşağından deryalar akyan cennetlere hayretin hem adın cennetlerindeki ölen güzel meskenlere yerleştirir. Inne bu iň uly üstünlüktür. Sizin gowy görjek başga bir zadynız hem bar. Allah'dan geljek ýardam ve tiz wagtda amala aşjak bir ýeňiş. Muny müminlere söýünjüle. Ey iman getirenler! Siz Allah'ın dinine kömekçileri bolun. Meryem oğlu İsa aleyhisselam hem yaranlarına Allah'ın ýolunda meniň kömekçilerim kimlerdir diýip soranda olar Allah'ın dinine kömekçileri bizdir diýdiler. Neticede İsrail oğullarının bir bölegi İsa aleyhisselama iman getirdi. Käbiri hem inkar etti. Biz iman getirenleri düşmanlarına karşı koldadık. Şeydip olar kapırlardan üstün çıktılar. Sadakallahul azim.
Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inne eselük imanen da ve eselük kalben haşi ve eselük imen nafi ve eselük sadık ve senin kayyımı ve eselük afiyete min kulli beleyik ve eselük tamamel afiyek ve eselük tamamel afiyek şükürler. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehlinin beyneyim salimine Allah'ım ya Rabbim senin duanı kabulün nahtu zaffele merhamet sensin yakinlerimize kavuştur darıma karşı tenimizle gücümüzle sövüşmenize nasip müyesser eyle amin Allahu Ekber. İnşallah gençler indiki çıkışlarımızda ertir devam ederiz. Bugün Kur'an-ı Kerim'in 61. suresi Saf suresinden durduk. Ertir nasip olsa devam ederiz. Allah'a emanetsiniz.